Wagtjan. Şulaydım yürüyte. Dur. Biz ovazımda reklamada. Reklam. Sizin için yürüyte in birinci duran täzelik. Esmurik bilen Ağımrat es yani Sakatov'da es-takim dep. Täze klip çıkarıpdyr. Yürgönle bilelikden Biz sol. Täze klip çıkaran. Biz sol aýtmady. Sağalan ecedi dinle, git de saytu demle. Emretsin sen yengle, yengle. Öýlendim sana 5 ýyl bolly bilini in. O doğru bulaydım. Anna ayram Aydoğdu, Şahir, Emre Recep ýazypdy başlarda. Bizim şu döwürde bir täzerak öwüşün berip bulaydım. O menem tadım täzeden ýazmda. Täzeden ýazam men. Aýtda menem. Dur da aytsa, ölüp barma da. Mehrimanlar täze klipime çykdy. Hemmäňi çagyrýan tomaş etmäne agza bolmagyny unutmaň mehrimanlar, janyňyz sag bolsun. Elbetde ilki diýen sözümüz Wagtjan. Sizjan, bizler, sizjan. Bu klibi BKK 7 studio düşürdi. Sağ olsun aýdýar. Bekcan sag bol. Emretsin sen yengle. Aydymı dinle, dertlerinden yeňle. Aýdym adam ýeňle dämi? Aydym adam yeňle. Kän garaşdylar oşul aýdyma dogrusy. İçime çenni garaşdy da ara bolmaly. Hakyky. Bulaydım sizin ýadyňyza düşýär bilýän kän garaşdyňyz. Daha şu aýdymda giýen işikler bir obrazdan bu da seni şonu geýkellik şuň kän garaşdyňyz hemme ýeri goýýar şol aýdymy hemmäňden çagyrýar görmäňe dinlemäne yeňle dertlerinden hem yeňle. Diňe söz üçin. Yeni täzelikleri yetirir.